Salam dostlar, Gowme Hataydan siz Fulsi kanalımıza hoş gördük. Size şoň körkejek videomuzda işleyen wapaýyn ekranna görüşüňiz ýaly dostlar. Fly wapaýyn. Dostlar, bu wapaýyň içinde etmeli zatlar bar, düzmeli birazçyk içine ondan häzir bir video başlamaka gaýtjak zatlar. Ma dostlar, ilk başta hemmeň orada kabul bolsun, bazı ekleýänler hemme dowa dile etýän dostlarymyz hemmeň orada bayramyň kabul bolsun dostlar. Ram dostlar, dünkü geçenki wapaýyn videomda bir komentar ýatyryşy bolan maşenlik zat. Ýa-ni dost dinle, men maşenlik däl. Ýa-ni näçe wagt bäri YouTube video goýup gelýän 500 patpisym ma paşdy. Ýa-ni diňe ýekede şol başga hiç kim diýen ok. Ýa-ni ýeke şol olam görüp, ýa-ni öz galyp bilen ok YouTube'dan kanal açjak bolýam, näme ýa-da YouTube kanaly bardyr. Zatdyr onuň YouTube'dan galyp bilen ok da gelýär. Aýş maşenlik dostlar zat etmän gel men kanalyma agza boluň zat edin zat. Görýän bolsaňyz şonňa dollar ay dostlar bilen video gurrun. Video beýip özüň kiçeltýän-de video şo taýda saňa like basýan ama ýa ular dogry senki zat diýen ama näme men hasabyny ýaly düşünemokdar ular. Ay barra samsuklar şun kelläni mardan diýen ok bolýan ara. Dostlar videomda geçýärse fly wapaýyn. Fly marketde ýokdur. Ondan menki de çykan okyan edil sizin kimle mat çaksa da şular ýazjak şekilli bolmaly dostlaryna. Fly wapaýyn onu alýaňyz stanok edersiňiz, içine menki şu açylan ekep çykarşdaýdy. Aşagda ekepde basarsyňyz ondan bolaram üýt götmelär dostlar. Ya bu aşagda zatlary üýt götmelär. Diňe şoň goýýan ýurdam diňe İspanyollar durmalar dostlar. Başka yurtlarda öyle ütken olsa şular ya avtomatik modda İspanyollar goýarsyňyz. YouTube, Instagram, TikTok işleýär dostlar. YouTube'a girip görýäs. YouTube işleýän ok zat ýanyp ýapdyr geçen. Görüp otyrsyňyz ara öldüňiz lay. Näme işleýän ok? Näme gör açyp dur. Menda ýeter näme gerek? TikTok'a girip görkezýän nädir? Bir mançık. TikTok açıldı ne? TikTok gün açılıp dur. Başka näme gerek ne? Näme etýär? Sagça ola. Ara dostlar, görüşüňiz ýaly TikTok'um açylyp dur, YouTube'um işläp dur. Instagram'a da girip göräýinmi? Bir mançyk. Aýna görüşüňiz ýaly amalýan surat. Basta dur da gönü. Näme YouTube işläp dur. Bolly, munda ýeter. Gerek ka dost munda ýeter. Gireň lagam siz lay. Bilýärmi? Bol biderek beýip komentarda ýazyp bermäňde diýjek bolýan. Fly wapaýyn işe dostlar alyň. Men kanalyma agza bolýan dostlar, emmeň zaň sag bolsun, işiňiz üstünlük. Kanalymyza agza bolup videoňy halap like basmagy unutmaň. Ondan näme hoş sag bolun.